Paytaxtın Parahat mikrorayonunda hususy dükanlaryň we kärhanalaryň onlar satyöňünden duýdurulmazdan ýapyldy. Olaryň gapylary möhürlendi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary görüň berýärler. Dün ýerdeminlerde köpetdäg etrawyny degişli hususy dükanlar, tikinçilik nokatlary we beýleki kiçik kärhanalar ýerleşýän jaýlaryň ähletiniň gapylarynda gadagançylykly kagydlar peýda boldy. Beýleki etraplarda hem şeýle edilendi gaýdylýar. Meselem Hitrovkada doýduruşlary öý hojalyk edaralaryň işgärleri geceden başlap atyp çykypdyr diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 14 sentýabrda habar berdi. Mundan bir günden Azatlygyň beýleki habarçysy Parahat bir etrapçysyndaky hususy sowda nokatlarynyň ýapylandygyny habar berdi. Parahat bir etrapçysynda birinji gatlarda we ýarym ýerdeminlerde ýerleşýän ähli hususy dükanlar möhürlendi. Beýleki etrapçylar barada häzirlikçe maglumat ýok. Emma Parahat bir etrapçysynda ähli häzir bazar we onuň düzümine girýän dükanlar toplamy işleýär. Şeýle-de arada supermarketi bar diýip 13 sentýabrda Azatlygyň habarçysy aýtdy. Aşgabatyň häkimetleri dükanlaryň we hususy kärhanalaryň gapylarynyň şu gedek möhürlenmeginiň sebäplerini telekeçilere düşündirmendir. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerinden görä telekeçileriň özleri kärhanalarynyň birden ýapylmagynyň sebäbini şäher häkimetleriniň kredit töleglerini artdyrmak planlary bilen bagly bolup biljegini çak edýärler. Telekeçiler jaýlaryň möhürlenmeginiň öňünden edilen howply duýduruş bolmagyndan howatyrlanýarlar. Nähilde bolsa dükanlaryň birden ýapylmagy telekeçilere maddi taýdan urgy boldy. Olaryň öz girdijilerini ýitirmegine we azy haritlarynyň zaýy almagyna getirdi diýip Aşgabatly telekeçiler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. We şeýle dowam etdirýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň başlygy Dadaýewiň kiçi biznes wekillerinden maliýe hasawatlaryny möhletden öň talap edýänligi barada görüňler bar. Emma resmi dokument gelmedi. Telekeçileriň biri öz gapysyna möhür batylandygyny görüp, desine düşündürüş almak üçin köpetdäg etrawynyň häkimligine bardy. Ol ýerde oňa ýylyň aýagyna çenlen jaýyň krediýini töläse kärhanasyny ýapmajakdyklaryny aýtdylar diýip habarçymyz habar berýär. Azatlyk radio Aşgabatyň köpetdäg etrawynyň häkimliginiň özünden kommentariýa alyp bilmedi.